Salam kadirli vatandaşlar, salam gelin ýylar. Men bu ýene de gelin ýylar siz bilen gurrundaşlyk etmek isleýän. Näkä bir bizim vatandaşlarymyz diýen zatlary bar da, näme üçin sen gelin ýylar diýe şu politika sokýan diýe. Ya şu politika nämetine gerek diýe gelin ýylaryň. Inni men bu düşünjäni ýalňyş hatap edýän, şoňa da düşündürüş beresim gelýär. Meselem, gelin ýylar ýa-ni eneler çağalaryny ýetişdirýärler, terbiýe berýärler. Köplenç öz çağalary bilen bile wagtyny geçirýärler. Erkek kişiler meselem ýerden gidýär, agşam gelýärler ýöne çağa terbiýe bermek ýene de enen boýuna düşýär. Şol sebäplenem çağa her 5 minutdan gelip soragy berenni ece ene bu näme, bu näme beýle, o näme beýle diýenni enesi özi zat bilmese çağatyna nädip terbiýe bersin. Şoň üçin hem enäniň köp zatlardan baş çykmasyny men dogry hasaplayan, köp zatlara, köp soralara jogap bermesini, dogry jogap bermesini men gollayan. Şoň üçin hem şu gelin ýylaryň daşdy görekdäki bolup geçýän ykdysadyýet bolsun, siýasat bolsun ýa izlenik täzelikleri bolsun, hemme zatdan habarly bolmaly diýip düşünýän. Öňler başla. Öňler menim bu zatlar bilen kän bir işim ýokdy. Hiç birim şu öňe çykyp ýa YouTube'lary, o wagtlary YouTube'larym ýokdy ýöne. Hiç kim hiç wagt agzamaýardy. Gelin ýylarym şu zatlara goşulsa gowy bolar, bilse gowy bolar, baş çyksa gowy bolar. O dünýälerde daşdy göreklerde bolup geçen zatlardan habarly bolsa gowy bolar diýip hiç kim öwüt ünne edip duran okdy. Şoň üçin biz men liçne özüme politika bilen işim ýokdy, bilemokdum nämeler bolup geçeni çenni. Şol Putin gelen döwürlerim 99-njy ýyllarda da gowy neme gelip direkeni ýylyň aýtmyşlaýyn, ýyl bunyň aýtmagyna görä. Ana gowy adam gelip direne Putin her kim el çarpyp Putin işip bir götürülediler de onu Putin hem karatistmişin diýip gurrun çykýardy. Onun reklama ýa-da ekrana da görkezýärler ne Putin göreşýän nemelerini, trenirovkalaryny, şol nemäň içinde stadionyň nemäň trenirovçny zallaryň içinden ýa-ni reportajlar görkezýärler. Bunun samolyot sürýän çenni ýa poýuz sürýän çenni görkezýärler. BTR-mi, tankmy, o zatlar sürýän çenni görkezýärler ekrana. Onun şo döwürler, gelen döwürler, onun serede oturýan halk el çarpyp otursa sen hem el çarpyp oturýan şolar bilen bilelikdi. Ýöne nämedigini hiç düşünmeýärdik. Şol gelen adamyň nähili ýol bilen gelenden bilemzokdyk. Mafiozny bir nemede bir banda ýalyk bir neme ekeni soň görüp otursak, onun inni bunyň öldüren adamlarynyň hem hiç hasaby ýok. Ýene de ýanky zatlara goşulman, hiç zatdan habaryň ýok bolsa ýene el çarpyp oturýan, Putin güýçli, awokat edermen, özüm karatist diýip esasanam ne biziň gelin ýylarymyz şolar ýaly düşünjeleri bar diýip bilýän men 100%. Tebebi özümde de bolup geçen zatlar şol Putin gelen döwürleri hökümetiň başyna. Onun inni biziň Gurban Gulymyza gelsek, olam şolar ýaly edip başlady. Ekrana reklamy görnüşini atçapyp ýa tüpöň atyp, tir atyp, velosiped minip başga da bir zatlar ýetişdirýärdi, gitara çalyp, bu edermen özüne tank sürüp, ulakan neme maşinler sürüp, BTR zat sürüşdirip, özüni reklam edýär. Bulam ýa-ni halkyň gözüniň öňünde geroý bir gahrman bolmak maksady bilen edilýär bolmaly. Onun inni meniň ýa-ni mende bir prinsip bar da, şu zatlary gelin ýylaryň bilmesini men isleýän. Hakykat bilmesini isleýän. On daşky geyinip eşigine däli edýän hereketleri bilen halkyna näil seredýär, hökümeti näil ýöredýär,
sistema nähil diye şu zatlara üns vermeklerini itleyen ne Feride otursan Putin geleli bäri 23 99'da gelen bolsa 23 bilam 23-nji ýyl 24 ýyl bolup barýardy 23 ýyl dolly. Inni geleli bäri haýsy döwletlerin üstüne çökdi. Şondan başlalym. Haýsy döwletlerin üstüne çökdi, haýsy döwletleri özüne baknetdi, basyvally öz adamlaryny goýdy, öz rus dilini öğretdi, şo ýerlerde rus mekteplerini açýa. Öz baydaklaryny ödikýär şo baran ýerine. Inni men ýaňy ýakyn şuň düýün goýdum öýdýän post goýdum. Russiýanyň ýanky rus dünýäsini getiren döwletler diýip, emma postda 4 san surat goýmak bolýar. Men 4 san ýurdun suratyny goýdum, emma Putinin basyp alan döwletleriniň sany ondan ömkän. Inni ýanky näme üçin biziň gelin gyllamyz şu zatlary bilmeli ýani. Ne Gruziýada häzir halk ayağa galdy. Näme üçin ayağa galdy? Ne biziň gelin gyllamyzyň pikiri boýunça şeýlere pikir edýän mümkin. Ýani hökümetde oturan adamlaryň öz arasynda bir zatlar paýlaşyp bilmedi diýen pikir bolmagy mümkin. Şoň üçin hem dawa turýar, şoň üçin hem halkym köçe çykýar diýip. Aslynda Gruzin halky näme üçin öňe çykdy? Ýanky bularyň konstitusiýasyna bir täzelik, bir ýanky maddany goşmak istediler. O maddanyň adyny näme diýerler? Inagent. Inagent bolana inostrany agent bolýar. Ýanky öz ýurdunyň içine, öz halkynyň kimdir bolsa da biri ýanky politika goşuşyp hökümeti tanqidlasa, ýa-bir şoňa meňdeş aýdaly politik bolsun, jurnalist bolsun, kim bolaýsyn tapaw diýip, şol hökümeti ýamanlap orta çykan adamlary tutmaly, basmaly diýen karar kabul etjek bolurlar. Oňa da halky garşy çykdy. Sebäbi 2008-nji ýylda Orsiýet Gruziýanyň üstüne çölen bolsa, 2008-nji ýyldan bäri 18-nji ýyl, 10 ýyl bolýar, 16 ýyl bolup barýar. Çeýlerek bolýar da. 16 ýylyň içinde eýen bir pokoleniýa, bir nesil ösüp ýetişdi. Şo 2008-nji ýyldan bäri. Eýen olar ýaş ýigitler. Şo döwürlerde çağajyk bolan oglanlar şu wagt ýaş ýigit, ýanky 20-25 ýaşyndaky ýaş ýigitler, ýaşlar gyýdylar, köçe çykýanlar köpüsi ýaşlar. Şolar azat döwletde öňüp ösdiler. Azat wagty ýanky 2008-den soň azatlyk duýuldy da şol Gruziýada. Sebäbi köpler türkmenleriň köpüsi tanýanlar ba Gruziýa göçüp gidenler amma gaty Ýewropa meňdiýe gaty azatlyk isläniň edip bolýar. Beýdisem beýle dälle azat köçüde azat özüň azat duýup bolýar. Isläň adyny giýip bolýar, isläň adyny iýip bolýar. Isläň sözüň aýdyp bolýar. Diýen ýaly şol ýaly azatlyk duýan adamlar 2008-nji ýylda şu uruşdan soň ulalan çağalar köpüsi şo pikirde şo terde ulanan çağalar, ýetişen ýaşlar. Ine şolaryň köçe çykdy. Näme üçin? Ýanky gysylyp saklanmagyny, ýanky döwletiň Gruziýanyň gysylyp ýene-de Orsiýadyň rejimi ýaly rejimiň gelmezligini islediler. Şolar Orsiýanyň rejimi ýaly rejim bize gerek däl diýdiler. Şol konstitusiýa girilmeli maddany girilmejek bolup şoň üçin hem göreşdiler. Eger girden bolsalar, anna islen iki adamın biri ekrana çykyp ne eýle beýle diýse, olar tutup basmalylar. Ine inagent diýen ýanky girilmeli maddany halk agzy bir bolup köçe çykyp şonuň girilmesine garşy çykdylar. Inni aýtmaly zat şu taýdy. Demedi türkmenler tamdır diye kızanla yaptı ya. İdil şu wagt
Gruziya halkı katı doğru etti. Tevavi. Ortedi görüp oturlar. Ortedin öz milleti uruştan kaçıp Gruziya girdiler. Katı Kanada girdi. 500 bin açanına giren olmalı. Inni ol yaşlar gördüler, baktılar. Gruziya milletini diyenler gördüler, baktılar. Geçen yıldan beri ortedin milleti bardı durdu şol neme Gruziya. İki adamın biri eyyem Rus diline gürläp, yani köçelerde gabat gelip, stычкада adam bolýady, avtobuslarda, köçelerde islemediler. Ortlaryň gelmegini islemediler. Yani şol sebäpdenem şol göz ýetiren ýaşlar köçe çykdylar. Bu öz hak hukuklaryny talap etmeni bilýärler, gördüňizmi? Öz hak hukuklaryny talap etdiler. Şonam gazandylar. Indi şol girmeli mada da girilmeýär. Inni Moldova'da şular ýaly yankı waka. Tak Moldova'ya geçmek hep yankı nemeni aýdyp geçeýin. Bu arada Gruzin'den köçe çıkıp Putin neme diýen sözleri var. Owadan sözleri bilen Putin baylo diýip yankı gıýryan menini başgaça diýip aýdýanlar ony. Söwünç sözleri bilen Putin heylo diýýär ýa-da şeýler aýdyp aýdýan. Yani şolar sözler bilen, şol lozunglar bilen gıýryp, yani köçe çıkanlaryna inni Simonyan näme diýär. Inni Orfedin bir propagandistkasy var, ady Simonyan Margarita. Inni üns berseňiz, şol Simonyanyň familiýasynyň naharpynyň Simon diýenden soň aslynda mähkiznak ýa-ni ýumşak belgisi bolmaly. Aslında o koloruna dişlerine de şol znak bolmalılar belge. Yönü şol Stalin döwrüne tutsak edilip yani sürgüne sürülen adamların familiýasyny belli haýsam bolsa bir harpynyň izinden mähkiznak yani ýumşak belgi ya ýene bir şoňa meňdeş bir artykmaç bir harp goýýan ekenler sebäbi. Buların arhivde nemeleri galen delilleri. Şoňa görä şolaň nesilleri köpelligiçe nesilleri dowam etdigiçe şolaň familiýasy hem şeýle dowam edýär. Şonundan bilip bilýän ekenler. Şolaryň ata-babasy kimem bolsa sürgün edilipdir. Watana garşy diýen ýanky bir tagma basylýardy o döwürlerde. Watana garşy, watan döňügi diýen ýaly. Şu Stalin'e karşı hiç diýmedigen bolsaňam şonu neme diýdiler. Yani adamlar tutup basıp sürgün edýärdiler. Onu da represiýa diýdiler. Stalinskaya represiýa diýip. Onun indi şu Simonyanyň familiýasynda mähkiznak bar. Simonyan, şu naharp birinji naharpynyň soňuna mähkiznak bar, ýumşak belgisi. Onun bunu iderlap yankı çıkarıptırlar orta şonun ata-babalary sürgün edilipdir ekeni. Indi şu Simonyan neme asly Ermeni ýöne Orsetde doğulan. Onun birini en gymmat bir jurnalistlaň biri, korrespondentlaň biri diýip hasap edilýärdi Orsetde. Häzir ony başlaň. Häzir ony Putin'in edil sagely diýip hasap etseňem bolýar. Gaty jany teni bilen Putin'e hyzmat edýär. Bizim Türkmenistanaky Cemal Saparowamyz ýaly. Başlaň vatandaşlar. Inni şu näme diýär Gruziýa hakynda. Siz diýär gaty gitmeň diýär Gruziýanlara. Bärde niye bombalar ýagar üstüňize diýär. Başlaň. Bärde niye üstüňize bombalar ýagar diýär. Siz diýär gaty gitmeň diýär. Onu indi men şu wagt Moldowa'ya geçesim gelýär. Moldowa'da nämeler bolup geçýär. Moldowa'da da şolar ýaly stычка boljak bol. Şolar ýaly hereket boldy da bir ýakynna. Indi Moldowa'nam edil häzirki döwürde Orset bilen Ukraina arasynda
uruş kapma karşılık bolup durka Moldova'da da özünü bir özünün bir erkinligini görkezmeli. Özünün bir edermenligini görkezmeli ştaýda. Şularam ortada boyun bolmaz ýaly. Yani Pridnestrovya diýen bölegi var. Aýratyn bir avtonom respublika ýaly edip bölünip baýrylan, yani ortadan bölüp aýyran ýeri var. Bir aýdaly Türkmenistanyň deň ýartyny gödeňe getirgine Daşow, Lewap, Mari şol 3 oblasty bölüp aýryp olar bir aýratyn avtonom respublika ýaly bolup otyr, galan ahal tarapy, Balkan tarapy aýratyn bolup oturan ýaly. Şu Moldowyň şeýdip iki bölü ortaýet. Inni şo ýerdäki Pridnestrovýanyň şeýle bolmaz ýaly, edenetlik bolmaz ýaly. Şu wagt köçe çykyp, halky köçe çykyp, Gruziýanyň edişi ýaly özüniň azatlygyny gazanmaly. Bolmasa da ömür boyu ene şolar ýaly hop astynda boljak Moldowya'da. Orset islen wagty barar, islen wagty alar, islen wagty baýdygyny diker, islen wagty öz adyna geçirir. Ýöne karta ferediýän bolyn Orset şol Ukrainanyň ýarty bölegini alsa, onna Moldowya gönümel ýol başataýdan. Adessan üstü bilen gönümel ýol geçýär, şonu edip biljek Orset. Onun üçin bir eli Moldowya'da, Orset'in bir eli Gruziýada, bir eli Ukrainada, bir eli Belarusya'da, ýene bir eli Gazagystanda, gepin aýtgasy neme Asminok ýaly onuň her golu bir ýere ýaýran. Inni ýanky öz milleti, Orset'in öz milleti näme üçin ine köçe çykanyk, aýdaly näme üçin köçe çykanyk sebebi 140 milyon halk var Orset'in. Ýöne bular köçe çyksa gark edýär. Hemme zady, hemme prawительствоны Kreml zady bilen yer bilen ýegsan edip bilýärler. Edir ullakan fiil gelen ýaly. Ýöne halky aýdaly Putin şeýle öz halkyny söýýän bolsa, öz döwletini, öz Russiýasyny söýýän bolsa, galdyrmak isleýän bolsa, hem ekonomik tarapdan, hem bilim, hem medisina, hem zatdan eger dünýäde birinji ýerde durmak isleýän bolsa, şeýle halkyny gowurýan bolsa, şu alkogolizm bilen görüşürdi. Orset çoňa görüşürdi. Orset diýenim, ýani Putiniň komandasy, şonuň rejimi, ýa şonuň sistemasy görüşürdi. Alkogolizme garşy sebebi Ferediýan bolyn bu ýanky mobikler diýede bu Ukraina uradylýan eskerler bar. Ählisi alkoholik. Özlerim 18-20 ýaşyndadyr bolyn, egem bronza bir stajly alkoholikda. Näme üçin zatlara ýol berýär? Eger ýurdun baş tutany, otyrdyň sen inem, o taýda aýdaly zdravохранение, saglyk goraýyş ministrem bar, beýleklerem bar. Näme üçin bular bir ýerden beri, ýa deputatlar bar, Gosdumaň bir topar deputatlar bar. Näme üçin şolaryň bir ýerden biri öňe çykyp agzan Vladimir Vladimirovich, ine biz şu zatlaryň öňüni almasak, ine halkymız gaty ýyda galýa, ösüşem ýyda galýa, ekonomikamyz hem ýyda galýa, önürjiligimiz hem ýyda galýa. Şoň üçin hem gelin şu alkogolizmiň öňüni alalyň, gaty berkideliň diýmeli. Ýöne muny etdiren oklar. Näme üçin? Sebebi ine ýadyňyza düşýän bolsa, diýen hakykatdan bolup duranlar Türkmenistanyň Türkmenbaşy gelin Türkmenbaşy bolanmadyny aýdaly 90-njy ýyllarda. Şoda gurarda näme üçin Türkmenistanyň narkotigi köp bulanýar. Näme üçin ruhsat berdiler? Näme üçin tonnalap, wagonlap ara çäkden geçirdiler. Getirmäge ruhsat berdiler. Onu ýokurdaky bilmeýän bolsa geçirip bolmaýar wagonlap. Ödüňiz bilýändiňizni, kimiň bu taýda eli bar? Şol türkmen ýigitlerini, ýaş oglan gyzlanyň hemmesini narkoman etdiler. Edil hemmesi diýsem 100% del, ýöne 70-80%-ni narkoman etdiler şol. Her iki adamyň biri narkomanny. Onu gödüňize getirin.
Hem zattan iyide gally Türkmenistan. Ösüş, itlenlik zattan, nesil, gelecek, bilim, medisina, itlenlik zattan iyide gally Türkmenistan. Gitti bardı ol, Gobok'ta yaşap bir ilk durmuş apşine kuruluşuna mengdeya. Türkmenistan hädir. Yani şu zatların neticesi şol. Şol dögürde 10, 20, 30 yıllap ruhsat berilen, yani yürütülüştirilip narkotiği ornaştıran Türkmenistan'a ornaştırılan lığı sebäpli Türkmenistan häzir kun iň idealak döwletlerden biri. Ine ortada edir şolar ýaly. Ortada alkoholizma, spirtli içkilere ruhsat berýär, özi yürütediýär. Şol halky öz bir öýünni, bir komnat jaýyny ýapyp, gapysyny ýapyp oturýar. İçkiden başga hiç zat bilen ok. Daşaryp çykýar, diňe ara almak üçin çykýar magazyna. Ine şolar ýaly halky var ortada. Bu zatlar hem näme üçin etdiler? Putinin yürüti özi näme üçin etdi? Ýoksa öňüne alyp bilýär şu zatlar. Ýok, yürüt etdiler. Şol halk öz hak üçin, öz hukuk üçin, azatlyk üçin, erkinlik üçin köçä çykmasyn diýip yürütilip etdiler. Ine yürütilip eden soňam öz maksadyna da ýetdi. Bu üçin öz maksadyna ýetdi. Kimi ýakatna tutup Ukraina tarap uğrasa gidip oturlar. Edil mal ýaly gitjek dälýärem ýok içinde. Göni gidip otur, olaryň okun öňüne atylýan ýanky etten diýbar diýip aýtsaňam bolýar şolar. Etten diýbar üçin uğradyrly olaryň mal edil boýuna göýberilýän mallar ýaly. Arkayn näme? Sen kellen çapçak diýse kellesini ýanky orta goýup ýatyrlar edil mal ýaly. Bularyň kellelerini çapyp bölek edip ýanky okun öňüne oklanan nemeler, çağalar, şol ortadyň iýerilýän eskerleri. Olaryň bir aýdýan sözüm bar. Ay eneleri bar diýe, yeni dogrur diýe, aýaly gitken ýa orsetde, yeni dogrurlar diýe. Ol başta Putin, men öňüm aýdyp geçipdim. Putin başta aýaly gyzlaryny ikinji çağa dogursaňyz 250.000 rubl berjek. Üçüncü çağına plança berjek. O soň bulary okuwuna kömek bolar. Häzir alyp bilen bok diýip oýnady halkyny. Edil it oýnan ýaly oýnady. Aýal gyzlarym dogurdular 2-den 3-den çağa. Ana 250.000 ne berdik diýip banklaryna geçirdik diýip beline sertifikat berýär. Bularym ananyp munyň çağı 18-20 ýaş içinde yetmese 18 ýaşynça yetmese alyp bilen oksaň mektep oturanyň okuw 20-li şopula diýip. Ine onuň merem 18-li 20-li geçdi bolýan, çağlar ýetişdi bolýan, innem urşy urady olary. Edil misrupka urady. Ol 18 ýaşa ýetip o sen çağa okujak şopula almalydyna ýok. Sebäbi o pulum inni berilmeýär. Näme üçin çağa sebäbi gitti bir taraplayın bilet bilen. Ýygy gaýdyş biledi ýok. Diňe gara musur meşok bar yerine. Ana şolar ýaly ýagdaý, watandaşlar. Onuň inni şu urş näçe uzak dowam etdigiçe ýurdun ekonomikasy çökýär. Inni ol ýurdy öňküsýäle edip ýanky dolanýarşykda finansiwy ýagdaýym, ekonomik ýagdaýym pide düşýär näme ýurdun hökümetiň. Şol sebäple inni edýän zady ýanky Putiniň pensiýalaryny kesip başlaýar halkyň. Pensiýa ýaşyny uzaltýar. 62 ýaşda pensiýa çykýan bolsa, inni 64-66-da çykar. Netip bolsa, belki 70-de çykar. Olam belli däl. Eger şu gidişine gitse, halk sesini çıkarman otursa. Ine şey edip ýuwaş-ýuwaşdan, ýanky ýuwaş-ýuwaşdan halkyny edil eýerläp, boýnuna da, agdyna da jylaw dakyp eýerläp münni halkyny edil biziň türkmen başynyň edişi ýaly. Ilki türkmen başy münni türkmeniň boýnuna jylaw dakyp soň Gurban oğlu münni. Innem Gurban oğluň ogly bilen öýde binip ýör. Iki bol. Ine ýagdaý şeýlerek şu
bolup geçen zatlar vardı. Men size şonu aytıp bereyin idim. Yankı käbir vatandaşlarymyzyň diýen zatlar var. Bul aýalgylary näme gerek var? Daşary urtda bolup geçen zatlar bilen otursun öýünde diýen ýaly. Çağatyn seretsinne. Emma sen çağa näde bulalacak? Hiç zatlar bilmeýän bolsaň, çağa senden gelýär soraýar. Sen ogluňam ma gyýdyňam ma meselem. Oglanjyk çağa bolsa, hemme zatdan gyzyklanýar. Onuň gyzyklanýar, mundan gyzyklanýar, sorag berýär. Uruş näme üçin turýar diýe. Sen jogap berip bilmeli. Sen ýalan sözlemeliler. Sen çağany, çağa gidijegem bolsa 3 ýaş bolsun, 5 ýaş bolsun, sen dogruýyňy sözlemeli. Dogry zatlar bilen ulatmaly. Şoň üçin hem enesini bilmeli. Datlary gatykän diýip düşünýän. Şoň üçin şu gurrun etmek istedim siz bilen. Gelin aýdyr. Häzirki günden Gruziýanyň ýagdaýyny bilýänsiňiz. Şuň bilen şu tamamlaýyn diýen bolýar. Sag bolun. Ýene-de görüşeriz.